Dostlar salamu aleyküm. Görüşüňiz ýaly 5 sany umly kamera bugün goýmana gittik şäheriň içine, Türkmenabadyň içine. Bir dost oglanyň üýüne gurmana gittik dostlar. Görüşüňiz ýaly 5 sany giýjeginde Svitnoy akylly umly kamera bolup gidýär dostlar. 1 terabaytlyk haýyş etdi. Öýüňe ýesi pamet köprek bolsun diýip 1 terabaytyň bir aýy ýetip berýär paşdy 5 kamerada. 8 çykyşly tuner zakaz etdi. Yine de 3 saniyesini koyacak üstüne soňluğuça diýip. Şoň üçin tüýnüri urlakanrak edip berdik. Görüşüňiz ýaly metalik korpus, umly kameralar, slejuniýa semme dady bar. Daşary ýurtdan Kiprdan durup görjek bolýar. Üýüni, çağalaryny, zatlaryny hemme zadyny görüp oturjak 24 saat diýip. Online telefonuny Türkmenistandaky garyndaşlaryna hiç gili bağlap bermedik dostlar. İslemediler. Diňe Kiprdaky üýüň eýelerine baglap berdik telefonunu. 24 saat üýüni görüp bilýärler. Remont gidip durmany, hem o çağalary hemme zatlaryny görüp bilýärler. Eger siz hem şular ýaly kameralar goýdurmak isteseňiz, Daho brendiniň kamerasydyr dostlar. Goýdurmak isteseňiz bizim bilen habarlaşyp bilersiňiz. Lebap Lux kamera dostlar bizim online barp gurýandyrys. Türk nomerler bilen arkayn jaňa dip zakaz berip bilýäňiz. Meniň adym Bawmurat. 24 saat hyzmat berýäs dostlar. Giýje gündüz jaňa da berin, ýazy berin. Hökman surata jogap berýän. Türk nomerymy aýdy geçin 0533 880 80 46. Şu jaňa görýän nomerlerimiz bilen arkayn meň bilen habarlaşyp bilersiňizler.